Hemmeňize salam. Bugünkü temamyz köklü sanlar. Köklü sanlaryň has giňişlen geçmezden ozal ilki kvadrat kökü biraz giňişlen seretmekçi. Ondan soň umum maňyda uly derejeli köklere serederiz. Indi baştan aljak bolsak, eger men bir sany, meselem a sanyny a kvadrat deňdir b şeklinde ýazyp bilýän bolsam, onda a-ny b görnüşinde nädip aňladyp bilerim? A-ny b görnüşinde şu kök, şu simbaly kök diýilýär. Haçanda şu ýerde hiç ýylak sifir ýazylmadyk ýagdaýynda kvadrat kök, ýani 2 ba diýen manyňa gelýär. Kvadrat kök. Bu näme diýmek? Şu içindäki san bir zadyň kvadrat bolan ýagdaýynda men daşyny çykaryp bilýän. Başgaça aýdymyzda. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Kvadrat köklerde meselem kvadrat köküň aşagyny x kvadrat. X kvadratyň alyp biljek bahasyny men moduluň içinde çykarmaly bolýan. Moduluň içinde çykarmamyň sebäbi öň bütün sanlarda derejede haçanda dereje jüt bolan ýagdaýynda netije poложитель bolýar hemişe. Eger sanym отрицатель bolsun, poложитель bolsun tapawut ýok. İkisinde de netije poложитель çykýardy. Onu şu ýerde düşündürüş berilen modulda x'in bahasy x'e deň bolýar. Eger x'im poложитель bolsa, minus x'e deň bolýar eger x'im отрицатель bolsa. Ine käbir misallara seredeli. Mysal üçin şu ýerde berilen kvadrat köküň aşagynda 4 bar. Bir sany kökden çykarjak bolsam, ilki köküň derejesini seretýän we köküň aşagyndaky sany bir sanyň şu bir derejesinde ýazmaly we o derece bilen köküň derecesi meňzeş bolan ýagdaýymda men kökden çykaryp bilýän. Indi biz näme diýdik? Eger ýazylmaýan bolsa, şu ýerde 2 bar diýdik. Ýani kvadrat bar diýdik. Ona 4'ü men haýsamysa bir sanyň kvadraty diýip ýazyp bilýän bolsam, onda daşyna şu sany çykaryp bilýän. 4 nämenin kvadraty? 4 2'nin kvadraty. Onu 4 men 2 kvadrat diýip ýazan ýagdaýymda şu ýerde 2 bar diýip hasaplasak, hemişe sanyň derejesi bilen köküň derejesi bir-birini gysgalyp bilýär. Onu gysgalan ýagdaýynda jogap 2 çykýar. Indiki misalym 9 diýen ladym 3'ün kvadraty. Onda jogap 3. 36 diýen sanym 6'nin kvadraty. Onda jogap 6. Ondan soň 144 diýen sanym 12'nin kvadraty. Onda jogap 12. 100 diýen sanym 10'ın kvadraty. Öňündäki minus köküň içine degişli bolmadygy üçin hiç ýylak mesele ortağa çykan ok. Bu minusyň özüni geçirýänler kökden hem 10'y 10'ın kvadraty diýip ýazan ýagdaýymda jogap minus 10 çykýar. Indikide minus 4'ün kvadraty. Biz näme diýipdik? Derece jüt bolan ýagdaýynda içiniň minus ýa-da plus bolmasy kendini ýetgäp duran ok, netije hemişe poложитель bolýan üçin 4'ün kvadraty minus 4'ün kvadraty 16'a deň bolýar. Men muny ýene-de 4'ün kvadraty diýip ýazan ýagdaýymda deňdir 4 bolýar. Indiki misalyma seretýän. Indiki misalym minus 4 köküň aşagynda haýsy sanyň kvadraty minus 4'e deň bolup biler? Beýle san ýok, sebäbi hiç bir отрицатель sanyň kvadraty minus bolup bilmeýär. Sebäbi biz diýdik, derece eger jüp bolan ýagdaýynda jogap hemişe poложитель çykýan üçin bunu kesitlep bolmaýar. Yani berde jogabyny bilip bilmeýäs. Indi köklere degişli bolan käbir aýry tynlyklara seredeli. Haçanda iki köküň köpeltme hasyly gelen ýagdaýynda eger kökleriň derejesi deň bolsa, onda men olary bir köküň aşagynda ýazyp köpeldip bilýän. Misallara seredeli. Meselem kvadrat köküň aşagynda 2, kvadrat köküň aşagynda 8 köpelden ýazdym. Aýry tynlykda men köpeldip bilemok, şoň üçin bir köküň aşagyna ýazyp 2 köpeltmek 8 diýip ýazyp bilýän. Bu diýänim köküň aşagynda 16. 16 nämenin kvadraty? 4'ün kvadraty. Onda men muny göňüp 4 diýip çykarýan. Indiki misalym 25 köpeltmek 1, onda göňüp 25 köpeltmek 1 köküň aşagynda ýazanymda kök 25 bolýar. Kök 25 näme 5 25. 5'in kvadraty bolsa onda jogap 5. Indiki misal 10 köpeltmek 90.
O da deňdir köküň aşagynda 900. 900 näçäniň kvadraty? 30'un kvadraty bolan üçin jogap 30 bolýar. Soňky misalym köküň aşagynda gön köpeldilimini ýazyp oturmaly. 50 köpeltme 2 100 demek bolýar. 100'e nämeň kvadraty? 10'un kvadraty. Indi gaýratynlygy köpeltmekde nähili bir köküň aşagyna ýazyp köpelden bolsa, bölmekde de edil şoňaly bir köküň aşagyna alyp bölüp bilýäs. Onu şu ýerde men göni rasional sanyň özüni bir zadyň kvadraty kökden çykarmak kyn bolýan üçin muň tersine ýazyp bilen. Haçanda mende bir köküň aşagyna ýazylan sanlar baý wagtda men ony kökleň derejesi meňzeş bolsa, aýratynlykda da ýazyp bilen. Onda şular aýratynlykda ýazaly. Kök 25 katnaşan kök 9 deňdir kök 25 5'in kvadraty 25 bolan üçin 5 bolup çykýar. 9'um 3'ün kvadraty bolan üçin 3 bolup çykýar. Karşı turaba özüňiz vurup bilersiňiz. Şu bir ýagdaý köküň aşagynda 16, köküň aşagynda 49. Nämenin kvadraty 16, 4'ün kvadraty onda jogap berdi 4. Nämenin kvadraty 49, 7'nin kvadraty onda jogap 7. Indikimiz berde nähilek şu ýagdaýdan bir başlangyç ýagdaýa geçen bolsak, indi bize başlangyç ýagdaý berilen, biz ikinji ýagdaýa geçip mysal çözüp bilýäs. Onu bir köküň aşagynda ýazýan, bir köküň aşagynda ýazanymda x köpeltmek y, aşagda x kup köpeltmek y kup. Indi ýadyňyza düşen derejeli sanlarda bölmek bolanda ýokardakydan aşakyny aýrýadym ýa-da gönşeli gysgaldygyny biliriz. X bu da näme diýmek? Bu 3 tane x köpeltmek x diýmek. Onu aşagdaky x bilen aşagdaky x'laryň biri bilen ýokardakyny gysgaldan ýagdaýynda ýokarda 1 galya. Ýokarda 1 galya, aşagda da x'in kvadraty galya köpeltmek. Y bilen x edişmeýäli. Aşagdaky bir y gysgaldan ýagdaýynda ýokarda 1 galya, aşagda y'in kvadraty galya. Onu indi bular kökden çykarjak bolsam, aýratynlykda ýazan ýagdaýymda bir onu hasaplamak hukmanda x'in kvadraty. Indi berde de edil köpeltmekde bile ýazylanlar men aýratynlykda ýazýan y'in kvadraty deňdir 1'in kvadraty 1 bolan üçin gön 1 bolup çykýar. X kvadrat x bolup çykýar. Y kvadratym y bolup çykýar. Demek jogabymız 1 gatnaşan x köpeltmek y. Köklere degişli ýene bir aýratynlyk. Haçanda bir kök sanyň, bir köklü sanyň derejesi başynda berilen bolsa, şu derejeni men gön sany köküň içinde alyp ýazyp bilen. Ona seredeli kvadrat köküň aşagynda 2, daşynda derejede 4 var. Onda men näme diýip ýazyp bilen onu 2'nin 4-nji derejesi diýip ýazyp bilen. Goşmak 5 üçinem şu burada diýip bilen. Aýyrmak 5'in kvadraty diýip ýazýan. Aýyrmagym 2'nin 6-njy derejesi diýip ýazýan. Deňdir. Indi 2'nin 4-nji derejesi 16. Köküň aşagynda 16. Goşmak 5'in 4-nji derejesi 625. Aýyrmak 5'in kvadraty bular 5'in kvadraty 25. Aýyrmagym 2'nin 6-njy derejesi 64. 2'nin 6'ya da özüne köpeldiňizde. Indi 16 nämenin kvadraty? 4'ün kvadraty. Ona daşyny 4 diýip çykarýan. 625 nämenin kvadraty? 25'in kvadraty. Ona daşyny 25 diýip çykarýan. 25 nämenin kvadraty? 5'in kvadraty. Ona daşyny 5 diýip çykýar. 64'üm 8'in kvadraty 8 diýip çykarýas. Indi hasaplaýas. 25 goşmak 4 29. 5 aýyrsak 24. 8'em aýyrsak 16. Indiki aýratynlyk haçanda köküň aşagynda bir sanyň kvadraty bar bolup beýlek san kvadrat şeklinde ýazyp bilmeýän bolsam, onu we arasynda köpeltmek hasyly bolan ýagdaýynda men
kvadrady bolan sany daşyna çykaryp bilýän beýleki sanym içinde galýar. Ýöne bu amaly men goşmak aýyrmak üçin ulanyp bilmän diňe köpeltmekde ýerine ýetirip bilýän. Onu gelin şu ýerde seredeli. Kök aşağında 8 kvadrat kökde 8 men näme diýip ýazyp bilýän? 4 köpeltmek 2 diýip ýazyp bilýän. Sebäbi 4'ü men 2'nin kvadrady diýip ýazan ýagdaýymda daşyna çykaryp bilýän. Goşmak 2 köpeltmek 32'yi näme diýip ýazyp bilýän? 16 köpeltmek 2 diýip ýazanymda 16'yny men 4'ün kvadraty diýip daşyna çykaryp bilýän. Aýyrmak 18'i 2 köpeltmek 9 diýip ýazyp bilýän. Şo ýagdaýda 9'y çykaryp bilýän. Goşmak 72'ni men 36 köpeltmek 72'ni men 2 köpeltmek 36 diýip ýazyp bilýän. Deňdir. Indi şu ýerdäki formulamy ulanjak bolsam, men içinden çykaryp bilýänim çykaryp, galanlaryny kökmaşanda goýan. Onu 4 diýen zadym kvadratdan 2 kvadrat bolan üçin 2 bolup çykýar. İçindäki 2 galya. Goşmak 2 öňden ba onu ýazýan. 16 diýen sanym 4'ün kvadraty bolan üçin 4 bolup çykýar. İçindäki 2 galya. Aýyrmak 9 diýen sanym 3 bolup çykýar. 3'ün kvadraty bolan üçin içinde 2 galya. Goşmak 36 diýen sanym 6'ın kvadraty bolan üçin 6 bolup çykýar. İçinde 2 galya. Onu seretýän bolyn. Kök 2 kök hemmesinde kök 2 bar. Ýalňyza düşen olur. Şoňa meňzeş amaly biz derejeli sanlary ýerine ýetiripdik. Meselem 2'nin x'i 2'nin x'i bardy we meňzeş hemmesinde bar bolan meňzeş sany ýaýyň daşynda ýazyp, ýaýyň içinde de öňündäki koeffisientlary goşupdyk. Şu usuly berde de ýerine ýetirmeli bolýas. Onda men kök 2'ni ýaýyň daşyna çykaran ýandaýymda ýaýyň içinde näme galýar? Şu ýerden kök 2'ni ýaýyň daşyna çykaran üçin 2 galýar. Goşmak kök 2'ni çykaran ýagdaýymda 2 4'ün 8 galýar. Aýyrmak kök 2 çyksa ýaýyň daşyna 3 galýar. Berdini kök 2'ni çykarsak goşmak 6 galýar. Deňdir. Onu goşan ýagdaýymda 10, 10'dan 3 aýyrsak 7, 7 goşmak 6, 13. Demek jogabym 13 köpeltmek kök 2.